Salam olsun kadırlı ildeşlerime. Yeni devir canlı yayına başlayaz. Canlı efire. Bugün 17 Mehir ayı 1401 yıl. Hoş gelin aytlayan bütün dostlara emmeňize. Ondan yeni de miladi yıla göre bizim Türkiye'deki aya göre 2 ay bolýardy. Oktyabr. 9. oktyabr 2022 yıl hava. Ve aleyküm salam, hoş geldiniz. Indi bilşiňiz ýaly her hepde bir şeýle programımız bolýar. Bu ýerden şol programlaryň dewamında hepde bir gezek görüň berip geçýär, sonra jogap bolýardy. Indi öňe tarihden başlap gelýärdik. Indi bolsa İran näki ýanky ayağa almalar, baş götermeler bolan soň temamyz şoň daşyna aýlanmaly bolýardy. Debebi hem halkyň derdi şol, fikri şol, başa zat ýok, adamdan oýlanýan zat ýok şu wagt. Şol üçin şol orada gider, salam aýtýan täze gelen dostlaryň hemmesine. Salam Merdad aziz. من ترکمنی صحبت میکنم ولی به خاطر شما دوست عزیزم چند جمله فارسی با احترام به شما خدمتتون عرض میکنم. خوش اومدید، موفق باشید. آقا این برنامه ترکمنیه، برنامه ترکمنی برای مردم ترکمن صحرا. موضوع برنامه امروز ما قیام سراسری مردم ایرانه. انشالله اگه بشه در هفته‌های آینده برنامه فارسی هم خواهیم گذاشت. Hava indi Türkmençe geçeýin. Dostumuz geldi da ödem Qowkar ýerdarlardan İranlı. Şoňgur salam aýtaýyn diýdim. Hava bilşiňiz ýaly bu baş götermeler bir gerek doğrudan bizi ýeň alırdı. Dünýäni ýeň alırdı aslında. Näme hemişe bir kugun ayağa galyp soňra kellesine wurulýan adamlaryň bir näçe gün öldürýärlerdi, internetler kesýärlerdi. Soňra dewam bolmaýardy. Indi bir ýerdegen rejim şeýit çekdi aslında. Birinciden ol zat şu wagtky reis jumhur ýanky reisimi Birleşen Milletlere gitti, şo taýda gurrun berdi, onu soň şo gelýän çavyr halky eken deýmäýliňidiler. O gelenden sonra başladylar öldürmäge, indi ýatyrarsýdylar. Ýok, gaýtam halk öňkden emmeter. Soň hemişe şunýaly ayağa almalar, baş götermeler bolanna belli bir güller geçenden sonra gatrak vurup milleti öldürmeli olanla Hameneý tribuna çykýarda. Gurrun berýär, şonda bir işaret diýär nizamilere. Bir hili pata berýärdi. Muny da etdi bir gerek. Medenne bir saat ýani bir hafta öň. Salam bolsun, salam. Salamlaryňyzy gözüm düşende biraz kelledi çarşýar. Salam gatyrly dostlar. Hava. Olam etdi, inni ondan sonra ýene de kän adam öldürildi da, kän ýerde wurdular, kan döktüler. Inni ay bollu, inni ýatyrdyk diýip durkalar. Geçen dün şemmäň özünde bir ýedek her wagtdan güýçliräk, joşkulrak millet ayağa kaldı. Bütün İran'da. Inni vara, men aş öňden ama edip gelýän, şu ýedek millet yatmaya diýipdim. Şu ýedek yatmaya diýipdim. O meselelerde barar dostum. Şehram dostum, o zatlarda geçer berberden. Men şu şunam açıklaýyn.
şu gurrunlar Instagram'da bolýar. Instagram'da bolýan gurrunlar. Men Instagram'da gurrun berýän hepde bir gedek. Sonra şular YouTube'a atýan. YouTube'da İranlı filtre bolan soň İranlyk türkmenlerimiz o kän girmeýär. Bir görsem Türkmenistanlar giripdir. Yani Türkmenistan'dan şunu seyretýärler, izarlaýarlar. Türkmen Tehran'dan azýar şu wagt täze doğullar bilen tanap başlady. Şol üçin şolam belki de bu arasynda kime gurrun berýär diýip soramaklar mümkin-na. Aşyn ýal soraklar berilýär, men de şoňa jogap berýän okar. Endi bu bernamada biraz şu Türkmenistan doğullarymyzdan bir işine yarajak bir belki peýdasyna bolar käbir zatlara, meselelere de şeýle diýip geçjek bolýan. Ýöne başta şol İran'daki meseleler, bizim o Türkmen Tehran'yň ýagdaýlary, sonra umumyrak bir mesajlar almaly dersler diýip şol üçe böldüm gawy boljak şu. Hawa. Inni biz hemmemiz inan vermeli. Bana başladı inanıp gelýän. Şol bir hafta bardım, ondan sonra mene şuna inandım. Inni bular inni bir millet yatmaya dedim. Inni olsa 4-nji hafta girdi. 4-nji hafta girdi diýmek hiç wagtda bolmadyk. Yani 40 ýylyň içinde İran'da mınyalyk uzun sürmedik. Hemişe meçhul bilen soňga gelen bir ayağa galma inni munyň dewam etýändigini görkezýär. Hem-de öňküden hem güýçrek, yer gelip öňküden hem güýçrek çykýar. Bir de şunu görkezýär. Millet ilki ýuwaş başlaýar. Ýuwaş başlaýar, soňra şolar çaşyp gitmeli. Ýa gitdikçe, zaman geçdikçe fanatikleşmeli. Ortada galyp bir noktada durup bolmaýar da. Ya düýbinden ýok bolmaly ya da öňe gitdikçe näetmeli şol etýän işleri öňküden güýçlürek, gatyrak bolýar da. Edil şu wagt düýün görüşimde göre köp ýerler ýakyp başlady adamlar. Tehran'da da şol ýanky eskeri güýçleriň bir kantini zadyny şol bazarda ýakdylar şonu. Arak diýen şähri İranyň o taýda halk ele geçirdi. Eskerleri bir harbi güýçler çykaryp öýleri ele aldy. Şähriň dolandyrjylygyny. Hawa. Ondan Kürtler hem dayağı çıktı. Bu gede Kürtler, Buluslar hem katı dayağı çıktı. Kürtlere senencezi şu an ele geçiriptirler. Şu yöne şunu görkedi. Eğer bu hakimiyet, bu hükümet özüne gelmese, halkın sesini eşitmese, içeriden özgermese, millet önkiyal seyredip duracak değil. Millet ağdar düngder etcek, hatta bu varış bilen savaşa da varacak şu işler. Yani bu hakimiyette milletin sesini dinlemeyecektigini hem 40 yıl geçen 40 yıllık görkezdi, hem de geçen 3 haftanın içinde de görkezdi. Millet devam etse de bular yok özüne gelecekti, cedellerine duracaklar. Şol üçün bu gidiş bilen İran'ın ýagdaýy gaty kyn. Bu gidiş bilen şol iç savaşa var ya işler. İç savaşa varmaly bolýar. Ýa şol iskeri nizami zatly güýçler bir-birden boşadyp öýler döwletiň, hökümetiň arkasyny boşatmaly bolýarlar. Ýa da iki topar bolup mundan hem beter o taýin ýap öldürüşler, dopuluşlar gara öňküden hem beter şol iki millet diýme bir ýurdun içinde iki toparyň savaşyny görmeli bolýar şu barış bilen. İnşallah ona barmasın. Şol içindeki harbi güýçler, eskeri güýçler halka tarap geçsinler, halky goldasyllar. Azak tenekem başladılar, goldawan başladılar.
Olan şunu görkezýär. Hemme zat halka bardy. Halk durman öz ýoluna ynanyp, iman getirip, inancı bilen öňe ýörese, şonu ol harbi güýçler, nizami güýçlerde şolaň arkasynda durýar soňunda. Sebäbi olaň dogan garnaşy bar. Olaň çağasy bar. Olaň hem şährisi bar, hem mehellisi bar. O her yerden olarda aýdylýar da täsir goýar olaň sürede. Olar hem insan soňunda. Kimlere täsir goýmaýar, iň ýokarda durarlar. Milletin ganyny sorup, milyarlarça pulunu alıp, özlerine bir cennet ýeri ýaly yer döredip, sonra halka o bir cenneti vaada verip, hüküm sürüp bererler var. Şolar ya kaçıp gitmeli bolýar soňunda, ýa-da ölüm galam şoňa var ýer. Bugün İran halkynyň barýan ýoly dogry ýokarlaýyn ve siýasatda dünýäde her ýerden himayat alyp otyr. Bundan hem güýçli boljak. Köplenç ýöne hemişe de bolşýaly kiçik şäherlerde özi adamlar gıymallanyna hereket edenleýän belli bolýar da. Ýa bir dostumuz ýa türkmenliň arasynda diýe muhber känniýär da. Işpiyon kän bolýar. Işpiyon kän bolýar, näme etmedi, oňa da barjak ýoşur. Şu taýda men bir zadyň Nelson Mandela'nyň bir sözi ýadyma düşdi. Şol Güney Afrika, Gün Orta Afrikanyň lideri, şotan azatlyk beren merhum Nelson Mandela diýer, azatlyga gowuşmak üçin, göreş etmek için hükmen meydana çıkmagam der. Elbette meydana çıkarlar bolar. Sen özün satman otursan hamşa ulu kömek diýer. Özüňi satman otursan ulu kömek. Şol türkmenlerim ulu derdi şol ol işpiyon ýaldyňy türkmenlerde del, bütün İran'da var. Ol näme ol besiş diýdi, sıpa diýdi, ola diýerine. On kaptalından hem şol adamlar satyn alyp ol diktator devletler hemişe diýdi, gorky yaradyp hükümet etmeli. Ýöne şunu bileýin. Olar näçede bolsa millet olardan gaty köpdür. Şol üçin millet eger birek gollaşyp dursa, olaň sany gaty az bolup galýar. Ýöne milletde öňe çykýanlygyň sany az bolsa onu basyp ýatyryp bilýärler. Şol üçin näme etmeli bolýar? Bile çykmaly. Bire hereket etmeli. Bizim türkmenlerimiň ýaşaýan ýerlerem aýratynam şol çeňrek şäherler bolansaň adamlar eýen belli bolýar da kimiň näme etdiýäni, şol üçin çekinilýär. Geçen gedem 43 ýyl öňem inqilap bolanda türkmenler şu başta zat etmediler. Sonradan gelýär da. Olam türkmenlerin günäsi däl, näme çeňrek şäher birdem öz gowmiýet hesap bolýar, azlyk hesap bolýar, basyp ýatyrýarlar. Şol üçin menne beter hökmen çıkın dip duramak da yani biraz şol wagtyna çıkıp bilen çıkmaly. Oňa da ýok diýjekler. Ýöne wagtynda türkmenler hökmen öz haqqy üçin galmaly. Ýöne edil şu wagt maksusan bazı zabullarla näme etmelipdir da. Bir dostum sorapdyr. Şu wagt hiçzat, şu wagt kowmiýet, etniki meseleler diýilýär da. Hiç girmeliler. Sebäbi şu wagt bir maksat bar İran'la. Bilelikde bir azatlyga gowuşmak. Şol üçin eger bu wagt kowumlar bir-birinden savaşsa o güýç azalýar. Sen o maksady yetip bilen ok, sonra onu kimin peýdasyna bolýar? Diktatorlaryň peýdasyna bolýar. Şu wagt gerekdir. Oň gawyllysyny işimiz ýok, başgasyny. Ýöne azatlyga gowuşandan sonra ýurdum senem kanuny ýollar bilen, medeni ýollar bilen öz hakyny almagy, hakyň bar soramagy. Güýçli bolmaly öz mentigaňda. Türkmen zehrade güýç Türkmenliň elinde bolmaly. Hökmenem.
Ýöne eline bolmaly diýen bir yara galyp vuruşup eline bolmak diýelme maksadym. O taýda gelecek ine azatlyk getirecek da inniki dewlet şu gelip kelleňe urar diýip tamamyz ýok da şu azatlyga gowuşjak bolsaň dünýädäki sistemleň bir ýerde federalizm mesela. Federalizm. Şunu şu wagt İran'daki azatlyk üçin göreşip gören köp büyükleri de beýikler hem şonu kabul etdiler. Yani İran bölünmeyecek bolsa, bütün bir İran bolup galjak bolsa, federalizm eyaleti olmaly. Şo bir fikir var. Şonu biz de goldaýas. Şo şertlerde Türkmeniň bir eyaleti bolmaly özüniň. Bu rejimni görüşüňiz ýaly Türkmen täbi ostanymyz hem ýok häzir. Günümüz gaý. Ýöne bolmaly, federalizm bolmaly. Türkmen öz mantygasyny özü idare etmeli. Ýöne İranyň içinde, İran bütünlüğü içinde şonma öz ýerini hem sorama hakkı var. Mahazırlara heddinip görkezmek, dur diýmek mahaziretlere, dilini okutmak, Türkmenci dilini okuwlar açmak, öz mezhebini okutmak, yerlerine eýe çykmak, olaň hemmesi bir sistemiň içinde hel bolmaly ertesi gün. Yani şu gün alakan tayak bilen kowalamagy gerek yok. Şu gün İran'la şu hareketler nire var ya, netice näme boljak? Şonu izarlamaly. Goşondyň goşup bilden goşmaly, yani täsiriň goşmaly, peýda goşmaly. Sonra da wagtyna, paýlaşyk wagtyna islemeli o zatlary. Paýlaşyk wagty. Paýlaş kaçan gelýär? Savaş bitenden sonra da näme etmeli? Ýöne, o neçelli hawa biz ýataýylla haçan bir de paýlaşyk diýse, o bolmaýar, özüňi görkezmeli bolýar meýdanyna adap denegen bolsa, bir-birine bağlanışıp da olmaly. Bizim Türkmenlerden birleşmegi de kän kyn iş däldir ýöne. Çaşmagy da kyn nädir, birleşmegi de kyn nädir aslında. Şol ýagdaýlarda Türkmenler hökmen şäherler zatlar, rowşan fikirler, ýaşylylar, nokbedir, ýaşdyr, üýüşip bilelikde karar vermeli. Biz näme etmeli? Şonla birlelikde birleşik bilen ýöremeli. Ol geleceğin urunlarda häzir bizim derdimiz häzir şol güller için yol açmalı. O yol açmak için İran halkına bolýan hareketleri gollamaly. Kümmetde ben öňdenem şol ayağa kalmalar bolonla, baş götermeler bolonla Türkmenler näme etmeli soraly da bir-birimizden dostlar bizden soraýa. Men hemişe şuna edip gelýän haçan kümmetdäki velayetler kalsa farklar. Şonna kalın. Bir Türkmen bolup kalmaň diýen. Bir Türkmen bolup kalsaň o şertlerde öňke waraýdy otyaryn. Terzi tarapla kally, nasyonalist kally, vurjaklar da. Emma teoreňdäki farslar da kalsa, sen de kalsaň onu etip bilmeýärler. Şu wagt Kürtler allı senendeçi zady, ya buluşlar, indi şolaryň nasyonalist vursa da peýdasy ýok. Dewlet şolar tezli telep görkezjek we peýdasy ýok. Sebäp İran halky bile galyp galansaň, olaram şoň saýasyna, şoň goragyň içine ýerýär. Kümmet ýaly Türkmenleriň ýaşaýan ýerlerinde de diňe Türkmen bolup kalmalylar. Şol bile galynjak bolsa kalmalylar. Diňe Türkmenler etmeliler. Ýöne bu gedek indi şertler we üýtgedi. Şertler üýtgedini öňki aldy. Bu Türkmeniň özü gowy biler eçerdäkiler ýöne İranyň içe galjak da bolsa İranyň içinde bir belli bir güller we aňardan aýdylýar. Meselem dün şemmäni berilipdiler. Şo güllerde başga halklar bile galmalylar, öz başyna däller. Galmaýan ağzyndan bir öýüňden gıýgyryp bilseň bir gijelerde olam gowulat. O da olanok maşynyň bilen bir buğuk çalyp dursaň ama gowulat. Biziňki motorcularymyz bar, şolam gowy arasynda çykyşyp da etdiýärler. Şolaram gaty ýerlap, şolaram kontrol etjek bolýarlar da, ýerlerine düşýärler. Bir sorapdyr şol motorcular diýen näme kim?
Men özüm de yakından tanamaga bolar. Bu iyi berýärlerim, o taýdan meni öz gözüpem bilen şolary goldamany. Owan o taýdan bu taýdan üýşýän gaýratlyrak, biraz gorkmadyrak oglanlarym kadiýan, şonu ýaly bilýän. Men olaryň kimdigini näme işim ýok. Şolaryň hedefleri eger bir halky goldamak bolsa, biz goldamaly şolar hemişede. Şunu ýaly men aýtjak görüňlerim, eger bir de indi İran'daki hareketlerin almalı dersler var da, bu bizim başka da karındaşlarımız eger dikkat edecek bolsalar, şoları da bir deyip geçeyin. Türkmenlere gerek kalanına İran'ın hareketinden almalı dersler diye. Öz güýjüne guwanmak, öz güýjüne özüne inanmak, gorkyny ýeňmek. Gorkyny nädip ýeňip bolýar? Her adam ele bolup bilsek gorkyny ýeňip bilýär. Biz gorky bilen hem savaşmany öwrenmeli. Birinci gedek meydana adamlar gelenne az bolýar. Az boldy dip gorksaň, sen hereketin şo taýda ýat diýär. Şol dewam ediberseň, millet hem köpelýär. Başgalary da zat berýär, güýç berýär, kuwat berýär. Şonu gördük İrandaky hereketde. 3 hepdeň içinde 4-nje geçip barýar. Diktatorlar şöyle ýagdaýlarda internetler kesýärler. Halk internet kesilen wagtynda da nähil bir-birini tapjagyny öwrenmeli. Näme 40 ýyl öň internet badym näme o islam jumhur inqilap bolanda. Ýok, radio var, telewizyon var, bu adam var olatlar taşar ýurdum. Şo wagtda da sen nähilli bir-biriňle baglanyş eşeňi, kontakt eşeňi şonu bilmeli. Diňe internet ýatdy, bizde ýatmak diýen, ýatmalyan zat ýok. Üçüncü, dünýä sesini eşitdirmeli. Sesini dünýä eşitdirip bilmeseň, ol döwletler siz beter haret diýerler. Beter urýarlar da köprek adam öldürýärler. Dünýädäki döwletleri öz ýurdunyňky diktatorlara garşy reaksiýa bildirmeklerini islemeli. Şöylere aýdaýyn, köp döwletler var dünýäde. Diňe öz peýdasy üçin ýörtýärler. Ve olaram hakly. Amerika, Awropadyr, bular näme birinciden öz milli haklaryny ýyzynlada, milli peýdalaryny ýyzynlada. Sen peýda görmedip bolmaýar olara. Ýöne şol ýurtlaryň özünde demokrasi bar. Nesbi bolsa bar. Öz halkyna gowy ýetişýärler. Ýöne Awganystanda näme bolsun kör bolsun. İran'da näme bolsun kör bolsun. Orta Asya kör bolsun. Biz öz peýdamyza gitmeli. Biz şolara nähil täsir galdyrmaly, nähil oýandyrmaly. Eger diňe döwletlere gerek galsa, ýok, olaryň hiç zadyna damarda veya hiç ýüregi dagylmaýar. Şu arada bir güýç bar. Oňa da türkçe kamuoy diýilýär da, kamuoy, yani ijtima, köpçilik. Şol ýurtlarda sınıflar var, milleti, aydın halk, dünya meçhörünü düşünüp bilýän, oýlanýan halk bar. Şolary düşündirmeli başta. Sebäbi ol döwletler saýlawda seçimne öz halkynyň oýuny, sesini alıp güýje gelýär, raýyny alıp güýje gelýär. Eger öz milleti şol döwletlere raý bermese, olar yere gaçýar, rakybyndan galýarlar. Şol üçin ol millete, öz milletine, meniň milletime şeýler zulüm borup dur. Şo taýdaki azatlyk isleýän azatlygy
değer berýän adamlara, sınıflara, partilara şunu düşündirmeli, öz ýurdunyňky ýagdaýlary ve şolaň üstü bilen döwletiň üzerine täsir goýmaly. Ýogam dogry döwletlere osa bolmaýar, o sen neftiň aljak, gazyň aljak çykjak. İnşallah düşündirip bilendirler. Emma o taýdakilere sen aýtsaň, men özüm garnym aç, men özüm havyar ip bilemok, menkini alıp size berýärler diýsen, şol insanlar insan haklaryna inanýan insanlar şu havyar satyn almaýan saçy. Ya şol döwletiň gelip bu döwleti gatnaşmagyny islemeýär. Gatnaşan halatynda da şoňa ses bermeýänler, raý bermeýänler düşürýärler. Şol uly güýç şol. Hiç wagt dimen köpler döwletlerden islemelerde şol milletlere täsir goýmaly. Ol milletlere nähil goýmaly täsiri? Gaziýet, jurnal, ýazan zatlarymyz, habarlarymyz. Bir-de kä wagtda her bir hereketiň bir sembolu bolmaly. Simge, simbol. Men näçe telefuz aýtýan herkim düşüner ýaly. Mysal üçin şu ýerdek İranyň bir uly bir halkara sembolu var. Şonu sunnatçylarym, siýasatçylarym her ýerde şol ağızdan ala elden ele geçip dur. Näme? Saç kesmek. Şol saç kesmek her kimin bir düşünýän wagtda saç üçin insany öldürýär, onuň üçin kämir açıklamak gerek däl. Saç üçin her bir herekette şon ýaly dünýä halkynyň düşünjek bir sembollar gerekde. Şolary şon ýaly bir men kafas içindäki bir insanmy. Bir zat bilen çykmaly. Bir mujessemedir, bir semboldur, bir herekettir. Şol seni halkary meşberde sen derdiňi eşitdirýär. Bir de şeýdek İranda aýallaryň öňe düşmegide gowwaly. Köplenç näme erkekler de aýaly öňe düşende erkegiň damar dartýar-da gaýratyny gelýär. Şol üçin bu da bir zat bir matdy. Aýallaram diňe erkekler diýip oturmalylar. Aýallar öňe düşýärse erkek ondan metere desýärler. Sebäbi meýdan we sowuş köplenç erkegiň bolýar. Şunu ýalara aýdyp biljek gurunlarym şöyle, hyzmatyňda başga gurunlar bardyrmy ýokmudur? Bir seredip aýlap çykaýym gözümi. Bir de Türkmenlere köplenç, indi bir Türkmen Sehra bolsun ýa Türkmenistan bolsun. Şu wagt Türkmenistan üçin Azatlyk radiosu bar. Biz Türkmen Sehra çyna däl, olar näme de bolsa Türkmenistan bir döwlet-de. Ýöne dünýä Türkmenler üçin. Türkmenistan bolsun ýa Awganistan bolsun ýa Türkmen Sehra, İran Türkmen Sehrasy bolsun, daşar ýurtda bir telewizion gerek. Hökmen bir TV kanal gerek şol. Şol hökmen gurulmaly. Sebäbi internet kesilse de sen telewizionyň halkyň öýüne girip bilýär. İkinciden hem televizyon, radio ýaly bolmaýar, radioň dinleýärler az bolýar, televizyon hem merde açylyp durýar. Şol ugurda bir televizyon gerek, şo televizyonam hemme türkmeniň sesi bolmaly. Hemme türkmeniň, yani dünýä türkmenleriň sesi bolmaly. Onu açmak üçin hem dünýä türkmenleri daşar ýurtdakiler bilelikde şonu açjak bolmaly. Şu wagt İran International var. Yani Ferda Azat da kän kanallar var da kän täsir edýär. Bizim üçin de şonu ýaly uly türkmen diline kanallar gerek. Şoňlara da düşmeli. Hawa mena aýtjak zatlamşylar dinleýän üçin köp minnetdarlyk etýän. Sonra zat bolsa hyzmatyňyzda men öňe aýdyşym ýaly şu Instagramdaky bir program şu bernama türkmen dilinde. Muny soňra men zady de geçirýän. YouTube'da goýýan, o taýda da Türkmenistan dogullarymyz hem görýär. Hawa sonra ýogan bolsa men sizden ýene bir ýatgadyrdalyk edip ondan indi käpdäçeli sizi bir wara tapşyrýar. Köp sag bolun, saglyply bolşeýli.